Şu ağzı biymada vakti aştaylayan ayal. Şonu ağzı biymada düşünmeyen mordum. Aştaylayan ayal eğer kədiyəyse göwresindäki çağı oğlan bolsun, kız bolsun bir toppak koşkuny atıp çok many yok. Düşünýäňizmi? Samsyk makov. İdiot bolýar. Bellek koy. Onun bir şey diýsem bir näme diýär diýsene bana. Nurradar mollum diýär. Muhammed Peygamber kədin diýipdir diýär. Muhammed Peygamberin adından aýdýar bize gelen adamlar onu. Kədise samsyk bolýar. Bunu dolandyrmagan zat düşünýärmi? O näme üçin sonra wejek many yok. Makaw adam. Şo kәdiyen heleğin çağası ya. Çağası. Şunu diýär 3-4 san goýun berseňe äkdik getirer diýär. 100 san goýun berseň näşesini getirýänden bilmeýär diýär. Düşünýärmi näme onu? Şu gidip barýanla men şu owa ýerinde ýaşaýan duşok ya bir ýerik baryp na tezele, mara, murgaba nilik barýan bolýar. Köçe bile gidip barýan bolýar. Ýöne kimin gapysyna seretseň 2 maşyn kädi dökülgi durda. Yine bir giden dinduk sağdan doğulu mektepler ondan. Şuna mı gidecek yeri o? Yine bir zaten ayıp vereyim. Dur her bir minitten belli koy. Eğer çağı yok ardanın uçundan ayarlar son bununla bir oyun öldürüp versene kâdi deyip bizap yatır burada. Ne evlen ne eme tefir var. Şu kâdi yiyecek olup yatır ayar. Önüne bir kâdi getirip koy. Şundan sana böreğim edip veriyorlar, katledem edip veriyorlar, somsa edip veriyorlar. Dur hav men aytacak bolup turanlarından soğuyanım. Yoş. Egerde çağı ejesinin göwresini günnüz galsa bek belle şey diýip adamda düşünmeden hasam goýup düşündirip aýdar. Eger ejesinin göwresinde çağı günnüz galsa bir haya bolýar. Utanyrjak manyň ýok diýip düşünýäňizmi? Bek belle koýun. Çağı senkidir. Çağı senkidir. Şol ejesinin göwresinde günnüz galaysa hiç bir haya, hiç zat bilen çäkli zat utanyrjak manyň ýok. Inni egerde ýa çağajyk küçücükkä ejesi ýolan bolsa, ýa-da ejesiniň süýdi ýok bolsa, nalat süýt bermeli bolýar. Häzire 98% aýallar süýt berýär, emdiren aklar. Şu alyp bagyryna basyp çağı emdiren aklar. Şu zamanlarda şonu eger geçiň süýdüni beräseň diýýän çağa, geçiň süýdi sygyryň süýdünden süýçü-de gaýmagam üýtgeşip, şondan gatyk nemeseň bir üýtgeşip. Eger geçiň süýdüni beräseň diýär. 10 ýaşamaka öýüňde nemis ösürüp ýetiştirdiň pikirde öýüňiz gerekläp durandyr. Düşünýäňizmi? Geçiň süýdüde, ýani geçiň. Geçiň nämedir bilýärmi? Geçip görýärmi? Ya geçem görýärmi? Hemme zatda geçidir. Yaramaz zat bar bolsa geçiň art tutulýar. Sygyryň süýdi berliýär-de ýykyn edip indi şoňa. Sygyr hapysarak zatda. Bir kemçilik uşa hapysa bolýar diýe. Başga zady ýok. Onsoň hawa tükenmeýän zat ol. Düşünýärmi? Intek aýdyp berjekdi. Egerde ağzı biýmada gelin keýgetini ýaýsa diýe. O zamanlarda keýikkenni. Ýani biz bir 20 ýaşlarymyzda kalan keýikken adamlar tutýardy. Keýikler tutup getirýärdiler. Şol gelin keýgetini ise diýe. Göwresindäki çağa gyýyz bolsa diýe. Yaman odan gyýyz bolýar diýe. Bir figurasy hemme zady odan gyýyz bolýardy. Mun durmuşa çykaryp bolanak diýe. Ýun bolýar diýe. Hiç kime göwüni ýetenak diýe. Oglandan hiç gatyna göwüni ýetenak. Eýdip birine berseň hem aýryşyk gaýdýar diýe. Ärini göwüni ýetjek many ýok. Keýgetini ýaýsa diýe. Surat ýalgyz bolýar bolýar. Ýun näde şu öýneme ihman gelkise diye käsesini 10 gedek ýuýa. O karasyny 100 gedek ýuýa. Üçersini syýryp metki bolup aýlanýar. Sebäbi siz hergetçi-de bu wat sizde de ýokdur aýol. Key oğlacık saklasaň öýüňde. Key oğlacık saklasaň o kiçijikkä gaçsak bolup duranak süý demeyäke. Yapışyp ýatyr da. Şoň atsoň hozurlukda gezip ber da ol.
Şoň en namyna gazanyň garasy degäýse keň oglajugyny. Gazanyň garasyna süýkenik geçäýse erte söylýär. Keň oglug erte söylýär. Gazanyň garasynyň degenligi üçin. Aras saçyl. He, ýok, aras saçyl özü. Inni o gyýyzy kime bermeli? Ejesi aştaýlaryny dağ goçýan oglany tapmalar bir ýerden. Onu nereden tapacak? Onu nereden tapacak?